Dostun könüsü ýagşy, işgärin. Täze. Salam alaykum aşk. Wa aleykum assalam. Sen ne barbatlar ba. Aýdy otur. Bu näçe manatlyk söwda etdiň, näçe san kuwan satdyň? Ay, söwda edemek bolmaşyk. Bu numara alak näçe edin? Bu sen işe gelende, ýok, sen maksadyna gul oýdýan şäne işemek de. Maksadyna üstmek ýok da. O jigin satyp ýaşamaly. Satmasaň ýaşap bolmok düşünýän. Satmaly, her gün satyp durmaly. Başyk men gelenim düýünden tak. Kemal geçen hafta başyk. Düğün gelin kelmat geçen hafta bir gün men işe gelen günüm, birinci işe gelen günüm. Üýden taksir işe gelýän wagtym, ýolda wagtym taksiste 5 tan kombi satdym. Ünten işe gelen bolum, 5 tan kombi satdym. Aňa bir gün bolup durap. Başyk ýöne men dol bahalardan bilemok da. Bahalarny bilmeýän bolsaň jigi, men saňa ýeňiljekden öwrüdüm. Şunu men bir şey öwrüdüm. Ha. İşe täze gelen bolsaň, taka bular satyp bilmeýän bolsaň, satmaly başga batke. Mesela maýdyly, seni bir täze iş gel. Şu başka işgärlerim näme diye, kim ayını gysıp gasya, kim elini kasalı diye, şolary maňa satyp dursun. Onu etme. Şol ýa-da, sen şol etmeli bolýar. Sen şol edip bilsen bu ýaşagyň jigi, satdyp me şol diye, şol satystyrmaňa. Öwrün bil içine git bilmedik bol, hamskylda salan bolar şol näme diýende. Öwründe maňa satyp dur. O da bulardan öwrüp gidýän. Başyk düýünden bir. Bu adam özüm çağırır. Häzir aýtsaň bular bilerler desen ýa-ni işler etmezler, düşündiňmi? Görün, bularyň burasyndan öwrüp bolmaz. Sonra nesip bolar öwrenirsin, bular satyp başlarsın. Onun ýerine täze iş gärerlerse, sen onu öwrün taýynlarsın. Şu metan öwrüp onu öwrütmeli boldy. Şol çekdi. Gara satsan bolmaşy, düşündiňmi? Bolmaz. İşler Yok manaş. çağırır.